Mehriban adamlar. Ine 2026-njy ýyl at ýyly, döwlet ýyly, at Murat diýär. Döwlet yrtgaly ýylyň biri bolsun inşallah. Parahat ýurdumyz hormatly milli liderimiz Gahrman Arkadamyň. Arkada Gahrman Ferdarymyň saýatynda türkmen halkymyz diňe toýlary bar alen inşallah döwlet yrtgaly ýyl bolsun. Osmanjan Amara aýdym hondaçan gönüş we 1 ýyl bolupdy. Birinci biz bilen görüşürüz. Birinci, ilkinci ne şu video kontentleri birinci bilen düşürdü tuğulum onlardan näçe ton ol işgärleri Osmanjan'ı bile düştü tuğulum ödüm bir tanimal boldu awra ananny Allahjan ada awra mundan delent bolsun enatadana mehriban bolsun. Indi muňa başda görümde diýdim. Gelecekde sen näme edýär diýdim. Näme etjek diýdim. Indi Turgodoy goşukla berdiň bir maşada da bererdi inşallah. Nesip bolsun. Nesip boldu. Osmanjan qakyň bir Turgodoy işgäri tenne Kanında sungut bardır inşallah netip bolsa sungutda durmuşda sana üstünlükler yaran bolsun tädiller düşünmeli bolsun. Eng bir ýaşlaň içinde tanymal, eng bir tanymal bolmaly diýer dogrymy?